Ukrainanyň günnägörnäki Donbas regionunyň Donetsk şäherini orkeýe tarapdar ýaragly separatistlaryň hökümet binalaryny eýelen ýerine guralan bitewilik ýygnaşygyna müňlerçe adam gatnaşdy. 17 aprelläki ýygnaşyga gatnaşanlaryň öňüne çykyş edenler Ukrainanyň günnägörnä ýaşaýan rus dilli ilatyň Moskwanyň goragyny mätäş däldigini, beýle urlugyň ýokdugyny aýtdylar. Demonstrasiýaçylar äpet Ukraina maýdanyny galgatdylar we Ukrainanyň milli giyimini aýdyp Donbas Ukrainadyr diýip gaýyrdylar. Moskwada oppozisiýa lideri Aleksey Navalny ikinji gün suud dinlenişine gatnaşdy. Ol Twitter arkaly bir kanun çykarjyny maskaralamak aýplamalaryny aýplanýar. Navalny özüne ýönkürýän aýplamalaryň syýasy heňilligini öňe sürýär. Ol suudun karary bilen öý tutsagylygyny oturmaly we sosial mediýany ulanmasy edildi. Kırgızstanyň 10 ýaşyna hem ýetmedik iki oglan täzik serkedine golay bir meýdandan tapylan el granadynyň atdanlykda partlamagyndan helak boldy. Ýene 4 oglan bolsa yaralandy. Yerli häkimetler bu granadyň ol ýerde 1999-2000-nji ýyllardan Batken regionuna konfliktden galanlygyny aýdýarlar. Şonu Özbegistanyň Islam hereketi Günorta Kırgızstanyny hüjümlere başlapdy. Pakistanly hristiýanlar Peşawarda hepde ahyryna başlanýan Pascha bayramçylygyna gabatlap, ýagşy anyny bayramçylygyny bellemek üçin ibadatxana çärelerine gatnaşdylar. Pakistanyň hristiýan adlygynyň 70 000 çemes agdasy Peşawarda, Khyber Pakhtunkhwa welaýatynda ýaşaýar. Siz günüň täzeliklerini dinlediňiz.